Salam, hormatly, gyzykly kanalyň agzalary we mehmanlary. Gowmasyňyz. Gyzykly kanala hoş geldiňiz. Hemişeki bolşýaly, bugün hem men siziň bilen görän gyzykly we peýdaly maglumatlary paýlaşaryn. Şuňky mowzumyza geçmezden öň men sizden şu kanala agza bolup like basmaňyzy we bolsa bir sany tesbir ýazmaňyzy uly haýyş edip soraýaryn. Ondan näme? Kanala agza bolup like basan bolsaňyz we şu videony tamaşa edip bolandan soň tesbir ýazmaňa taýýar bolsaňyz, geliňizni şu günkü günüň videosyna başlaýyn. Bugünkü videomuz dünya kartasy hakynda bolar. Dünya kartasyna sereden wagtymyz käbir ýurtlar has uly we beýlekleri de has kiçi bolup görünýär. Bu hakykatdanam şeýlemika? Jogap: ýok. Beýle däl. Dünya kartasyndaky ýurtlaryň ululygy ýalňyş görkezlen. Geliňizni şol ýokarda aýdan sözümi subut etmäge synanyşaýyn. Şu ýerde ilkinji belläp geçmesi gerek bolan wajyp zat hem meniň bu ýokarda aýdan sözüm meniň öz şahsy pikirim däldi, ulum tarapyndan subut edilen fakt. Ýagny meniň indiki aýtjaklarymyň ählisi ilmi kitaplardan, makalalardan we başga da birnäçe ahtywarly ilmi çeşmelerden toplanandyr. Bizim häzirki ulanýan kartamyzyň ilkinji görnüşini 150-nji miladi ýylynda Grek matematiki we astronomy Claudius Ptolemy çyzypdyr. Ol özünden has irki döwürlerde ýaşap geçen beýleki kartograflaryň maglumatlaryny toplap, ýeri öýjüklere bölüpdir. Ýani ýer şaryny öýjüklere bölüpdir. Şol öýjüklerde 180 setir giňişlik ve 360 setir uzaklığa bölüpdir. Yerin beýle öýjüklere bölünmegi ýurtlaryň ýerleşen ýerini takyk tapmaga kömek edipdir. Şu ýerde belläp geçilmesi gerek bolan zat hem şol Ptolemeyň kartada çyzgan setirleri ýa-da kartograflaryň ulanýan termini bolan gratikulary henize çenli hem ýerleriň koordinatasyny tapmakda giňden ulanylýar. Ptolemeyň çyzan kartasy ähli seýahatçylary, deňiz, derýa we gury ýerde hereket edýän ähli söwdegärlere we iş adamlaryna uly kömek edipdir. Ýöne käbir seýahatçylar ol kartany dogry ulanyp bilmedikleri we ýer şarynyň da tegelek bolmagy sebäpli azaşypdyrlar. Sebäbi top şekilli ýerde hereket etmek üçin göni garşyňda duran ýere barmak üçin hem birnäçe sapar uğruny üýtgitmeli bolýar. We eger şol uğru üýtgeşikligi näde uğru hasaplanan wagtynda ýolagçy azaşyp başga bir ýere hem baryp bilýär. Bu meseleni 1569-njy ýylda Gerardus Mercator adly başga bir geograf çözüpdir. Ol şol çyzgylary giňeldipdir we ýolagçylara göni gidip biler ýaly şert döredipdir. Ýöne onuň bu üýtgetmesi bir tarapdan ýolagçylara kömek etse, ikinji tarapdan ýerleriň kartadaky ululygyny üýtgedipdir. Sebäbi ol ýollaryň göni bolmagy üçin kartadaky ekwatora, ýani ýer şaryny demirgazyk we günörtü ýarym şarlara bölýän çyzgy ýakyn öýjükleri kiçeldip, demirgazyk we günörtü ýarym şardaky öýjükleri de
has ulu edip görkezipdir. Ve neticede Demirgazak ve Günorta yarım şardak yurtlar kartada has ulu olup görünýär. Wagtyň geçmegi bilen başga da bir näçe seýahatçylar täze ýerleri açyp şol Ptolemeyň çyzan kartasyna goşupdyr. Emma Mercator'un düzeltmesi hem şeýleligine galypdyr we şu wagt hem ol şo durşuny durýar. Gelingini şol aýdylanlaryň suwda hökmünde käbir ýurtlary we ýerleri deňeşdirip göreliň. Birincisi Grenlandiya ve Afrika. Biz inhaşu dünýäniň fiziki kartasyny sereden wagtymyzda Grenlandiýanyň tas Afrika bilen deň derejedäki ululugyny görýäris. Ýöne hakykatda bu beýle däl. Grenlandiýanyň umumy tutýan meýdany 2.166.086 kilometrdir. Afrikanyň bolsa 30.370.000 kilometrdir. Şeýlelikde jogap eýem düşnükli bolsa da gelin käbir hasaplamaları edelim. Eger biz 30.370.000'i 2.166.086'a bölsek Afrikanyň tutýan meýdanyna 14 sany Grenlandiýanyň sığjakdygyny görüp bilýäris. Gelingini Orset bilen Afrikany deňeşdirip göreliň. Ýene-de dünýäniň kartasyny sereden wagtymyz Orset'in has uly we Afrikanyň bolsa kiçidigini görýäris. Aslında Orset'in iň günwatyryna kodundan iň gündogoruna koduna çenli uzunlyk 10.000 kilometrdir. Ve Afrikanyň iň günwatyryna kodundan iň gündogoruna koduna çenli bolan uzunlyk bolsa 7.400 kilometrdir. Emma biz dünýä kartasyny sereden wagtymyz bu uzunlygy bolmaly derejesinden has kiçi görýäris. Bilşimiz ýaly ata watanymyz Türkmenistanyň umumy tutýan meýdany 488.124 kilometrdir. Emma dünýä kartasyna sereden wagtymyz biziň ýurdumyz bolmalysyndan kiçi görkezlendigini görýäris. Gelingini kartada hasyly görkezlip aslyna tutýan meýdany Türkmenistandan kiçi bolan ýurtlara seredip geçeliň. Dağlarına seyredip aklım
Aha dostlar, şunun bilen şu günkü videomuzun hem soňuna geldik. Eger şu video göňüňizden turan bolsa, agza bolup like basarsyňyz diýip umyt edýärin. Siziň bilen indiki videolarda görüşýänçek hoş, sag bolun.